Yadımdan. Durmuşda gözüme getiren. Assalamu alaykum dostlar. Qowmy adaylaryň samaja oturýarsyňyzmy? Elbetde nesip edenden 12 sowal gepleşimizin täze sany size ýetirilip durdy. Onçuklam hemmäňizi hoş gördük. Bizim bugünkü 12 sowal gepleşimizin mehmany, söýgüli aýdymçymyz Arslan Jumaýew. Amjan hoş gördük. Awal hoş bulduk. Mäzirki gepleşik alyp duran yerimiz hem Gold Restoran. Elbetde bizim himayetkarymyz Pizza Express. Täze açylan Pizza Center. Arkaýyn baryp bilýäňiz, muna bileňiz oksunuz. Täze açyldy. Awwa. Ben aýtdym da olary. Bugün 12 sowal diýdim, Arslan Jumaýew bilen alýan diýdim. Onda diýdi, maşgalasy bilen biziň tagamymyzy datyp görsün diýip ine pizzasyny uratdyram jan. Sağ ol. Taňry ýalkaşyn. Minnetdar. Pizza Express janyň sağ bolsun. Abeşnam soňunda berilýär-de. Ýöne başynda berdik, birazjyk bir girişip bilenmi? Aç oturma diýip. Tamam, gowdur. Arkaýyn barwan bilen özüniň aksiýa nemeler bar, prosentlary bar. Sağ ol. Ýa-da onlar size de maslahat berýär, Pizza Express. Amjan ine bula näme duran dur bilýärsiň. Bilema, näme? Öň görmediňmi gepleşikden? Gördüm. Gördüňmi? Awwa. Bulam näme? Näşe gürleş dursa, любой wagt basýany. Aha. Göni bir aýdym aýtmaly bolýan, halypan kimam? Şonu bilsek, bilýärsiz haýsy aýdym aýt. Yo, men halypam Pahir bolly. Awwa, Mamurjan Rahmedow men ilk elime mikrofon alyp aýdym halypam Mamurjan Rahmedow. Ondan soňam kän halypa gördük-de biz. Kän diňleýän kimam maşynda zatda bir aýdylşy, siziň aýdyşyňyza dagry gelip bir gow görüp kim bar mesela? Esasen men vakal oturdum. Vakal. Vakal uruny oturamdan soň halypalar Atageldi Garyaýdiw, meslan halk aýdymçy Atajan Berdiýew diňleýän köpräk. Vakal okanymda berde ýörüte, Lebap vilayet ýörüte sunat mekdebinde Täzöl molimde oturdum. Täzöl Baltaýyna diýsem mekin bilýändir, halypa molim. Awwa, şonda terbiýe aldym, öwrendim. Şunýal bir insanyň barmy? Meselem 5 minut sen görülýän diýseler. Görösüň gelýän insanyň barmy? Elbetde. Elbetde kakam. O kakam yok. Bu ýakda çykanda. Ýanky soraňa elbetde kakam. 5 minut çykdymy görjekse kakam boljak diýär. Anjanda kaka hakda bir Kiçilikten sen adyňa gowundum. Ulalım soň awraýyňa dayandım. Kiçilikten sen adyňa gowundum. Ulalım soň awraýyňa dayandım. Kakamcan sen adyňa dowa kılsam. Kakamcan sen wepaly oğlum bolsam. Kakamcan sen adyňa dowa kılsam. Kakamcan sen wepaly oğlum bolsam. Anjanda bir toyda bolmuş näle gyzykly waka, käwä ýadyňa düşse gülýän. Dikoy berýän-de, şo pursat ýadyňa düşüp. Musa hakykatdanam toyda şeýle pursat boldy. Hemişe de ýadyma düşýär. Lewap toylarynda şeýle bir däpde sur bar. Bizde hökman toylar mübarekleýär. Ondan her kim gelip ýalyk ýapýar. Ýanky pul berýärler. Biz awa serpa ýapýarlar, pul berýärler. Şeýdip her kim getiren alyp oturdum. Soň bir arja mama geldi-den maňa 50 manat pul berdi. 50 manat pul berdi, menem aldım, sağ olun diýdim de aýdyp durdum, ýanky mama giden ok, şo taýda dur da. Maňa seredi oty menem näme bolduka? Sağlyk mykam? Näme üçin durka? Mama diýip şeýitdim-de. Soň maňa seredip, "Oğlum bärik seret" diýdi, "Gulaňy tut" diýdi. Şeýdip gulaňy tutdum, ýanky mama maňa entägem hakykatdanam toyda şo maňa serpa ýapylanda pul bilen ýadyma düşýär. Şo ýanky mama, "Oğlum ýanky pul" diýdi, maňa oğluny getip ber diýdi-de. 50'lik 5 tane oğlunu getip ber diýip duram, bermendir o pul.
Yadımdan. Hakikaten Şubat bize serpay yapılanda zadedinde. Pul verseler bir garaşıp dursa ben seyredip soyun. Indi sorayan oldum da sondan son. Akaysa o mama ol pulu onu edip verdik Bölekler, o bölekler deyip durdu. Hakikaten Garaş çok durek fırsat ya. yarattınca o dur giden nokta benim son näme deyip son çağırdı yandan. Şeyle fırsat buldu hakikaten son yattan çıkmayan kızıklı fırsatların biri. Sizin gruppada hem bir şowkunlu nemeler da ayna Gadama we Mekan Seydov soň nem Farhat da sizde Bekçan mi? var o. Bekçan Faruk wa tölemi go. Onun Faruk yanımda te Şubat o. Go Aziz deyip gitarist oğlanım. Ha, Dep Aziz. çoğlanlarım var. Şöhrat deyip. Gatlar, Oğlanlar geçer, var. Canlar gruplar. sağ olsun. Käbir başlar men adını ayda oturjak. Boldu da şuna suluçu toyda oturýanlaryň toyun ortasy, ortaragy da başa däl. Çykdy da keçbelek aýtdy, soň älen goşar aýtdy. Näle pikir etýän gowmuşa. Indi var ol Başta gider ol. o başta aydılya o aydımlar zakaz etseler aydılya. Yönü käbir adamlar naprimер toya mihman olup gelen adamlar şol aydymı toyun ortasında toy kızıp duran wagtda aýt diýseler men şonu aýt bilmeýän olara düşündirip aýtjam. Agam başla az toyda hazır ortasında toy hemme kim tansyp aýly sorýar. Ol aydymlar, gow aydymlar özümüziň milli aydymlarymız. Yönü kaçanda hakiki toy eler gelip şulaydım hökman aýdyp ber diýip toyun ortasy bolsa da näme bolsa da aýdyp ber diýseler men hökman aýdyp berýän onu. Sebäp toy eler haýyş dedi. Toya mihman olup gelýänler diňläs gelýändir ol aýdymlary toyun ortasında ýöne edil şo taýda yer däl-de. Keçvelek diýende var her kim keçvelek diýende edil ol keçvelekden her kim düşünýär şu aýatlardan menden kän soralýan keçvelek diýerler. Soň menim edil keçvelegede yok aýgytladım kina filmden artan aýdym aýna diýerler. Aynen. Onu aýdyp bilýän Allah ya, o äle moşor olam toyun başında adamlar haýyş etse diňlemene aýdylýan aýdym toyda. Amcan sana ulokan salam ugratdy. Zarif Egenberdiýew. Pekkim. Pekkim janyň sag bolsun. Awa. Muzykany şkolda klassdaşym. Elbetde o men gruppamda da kän toylara çykdy. Şoňa Arslan eke salam aýtdy. Awa ine ýetirendim brat salam. Sag ol. Men gowy çalýadymmy diýä da. Конечно, конечно. On ýaly muzykant. Kim. Näçe ýyldan bäri sunatdys? Men 2003-nji ýyldan bäri sunatda. 2003-nji ýyldan. Ondan öň diňe okadym, mekdep döwrümde de aýdym, okadym, öwrendim. Ýöne esasy özüm toylara çykyp 2003-nji ýylda bizde näme ilk weçirler diýär, gulluk toy diýär, sünnet toy diýär, bizde leçek toy diýär. Şuňa ýaly weçirlerde aýdýadym. 2003-nji ýylda başladym. Ondan 2005-nji ýylda gulluk etdim. 2007-nji ýylda gullukdan geldim. Ýenem şeydi toylarda aýdym. Esas başlan döwrüm 2003-nji ýyl. Goltky beren adam barmy? Goldap bir ilkinji ädimleriňe kömek eden barmy? Elbetde men ilk şol aýdym diýen halipam men ýanynda 2003-nji ýyllarda şol mekdepde inen wagtym ýanynda toylar alyp gidip maňa bir aýdym bolsa da golda berip aýt diýip halkymyza görün diýip Şol ýa halipam berdi. Ondan başga da men näme toylara barsam ýa olanlar, ağalar, halipalar bilýärler, golda berýärler. Bir aýdym bolsa da bolýa gel. Maňa hiç kim ýok diýmedi. Şonuň üçin men şu wagt näle ýaşlarymyz gelse, ýani aýdym aýtjak diýse hiç kime de ýok diýemok. Bajasta aýdym diýen. Men wara on näşila bolandyr ona. Erkin studiýa işim düşüp bardym da. Bilýänsiňmi Erkin studiýa? Awa. Soň şonda surat çykartdym ýa bir zada etmene bardym şo ýere iş bilen. Soň bardym bilen menden soradylar da. Sen şol aýdym saz bilen meşgullanýan. Arslan Jumayew tanaýanmy diýip. Men hem aýtdym, "Ogo salam alem." Ba dedim. Soň şonda aýdypdylar. Biraz gejira aýdyp otyryn. Şonda aýdypdylar, "Arslan Jumayew tanasaň aýt, bizden kän aýdymyny soraýarlar." Şonu Erkin studiýada bir audio CD ýa bolmasa DVD bir zat çykaraly, kän sorak gelýärler diýip, şonda siz sorapdy da. Endi muny aýdyp näme diýjek bolýan, "Näme üçin sen şo tarapa kän ýykyn eden o klip diýdi, MP3 şo tarapa kän ýetiş bilen okmy ýa özüň kän höwesиň ýokmy?"
men ediliş klip diyen zada höwesim ýok. Ýöne döwlet derejesinde konsertlerimiz, bayramçylyklar näme bolsa-da ondanam galamok. Ýokman gatnaşan çärelerimize ahirman arkadaşlar gahryman serdarymyzy bagyşlap bir näçe aýdymdan bar. Olaram aýdýas. Ýöne şu klip diýen zady hiç ýakyn edemok. Ýöne Hudaýa şükür Allah'ıma döneýin. Halkymyz tanýar, toýlarynda, çärelerde görýärler. Şeýdi aýdym aýdyp berýär. Klip diýen zat, ýa-ni aýdym diýen zat men pikirim çol reklama diýip düşünýär. Elbetde reklam ol. Tanalmak üçin zat klipe düşýär. Ýöne men bilemok halkymyz tanýar, çärelerde, telewizorda, konsertlerde görüp, toýlarda görüp men şeýdi tanaldym. Muştoklanam gowy ýa-ni klip etýäňe. Hökman tanalmakda muştoklanam gowy ýa. Muştaklar sorýarlar. Ýöne men şu klipe kän ýakyn edemok. Bilemok näme üçin. Gelinejemiň iň köp berýän soragy näme? Durmuşda gözüňe getirýän. Nerdesiz? Nerdesin? Kadabekem yüreğine cink oldu sonra. Nerdesiz? Üç tane sunatda dostun ayt. Üç tane sunatda dostum. Umit Bazarov, Umit Bazar. Alşer Orazov, Dargın Laydımçol. Elke kän muştaklarymyz tanamaýandyr. Gaty gowy aýdymçy. Gaty gowy atnaşan, gowy dostum. Üçüncü dostum Pahir bolly, Ilyasjan Mehmet Nazarov sunatda iň gowy görýän dostlarym üçüsi şular. Hakika ruhlar şat olsun. Gowy etdiň şu Ilyasjan adyny tutup gowy bolandy. Конечно. Gowy atnaşýardym, gowy dostumdy. Lewam aýdym kiminki? Lewam aýdym Abdulaziz Imamov. Şonu köpüsü Bamrat Hamdanov diýär-de. Sözleri Perde Döwletowiňki. Bilýän gerek. Elbetde bilýän. Onda bu ýatdan çykdy-da. Lewama diňläýärler bir kuplet. Ýatdan çykyp duran. Yakasına bağlaşyar, cehek çekip lebabıma, gün bilen su salamlaşyar, müşkün döküp lebabıma, meşhur nari gül abası, altına bol obası, hayırlıdır her sabahı, cehek çekip lebabıma, hayırlıdır her sabahı, gopuz takip lebabıma. Sağ ol amcan, Tanrı rakasın. Yaş wagtyňyz iňken aýdan sözü näme ejeňiz? Musa Can, men körpe bolanıma, ejema kän käýemeýärdi, kän söwmeýärdi ýa urmaýardy. Men aýtdym körpe bolan, gaty gowy. Näçe dogan? 6 dogan. 5 ogul, 1 gaýs. Men körpe. Oho. Akpamjamyz uyan bar o, aýal doganım. Akpamyk Akpamyk diýerler o. Gitdi ondan bir ejeler hakda. Ejeler hakdamy? Maňlaýymda bargaşyň, sen garama ejejan. Dünýä dursun durasır, hiç garama ejejan. Bestir dalan garany, bestir balan garany, garrasyp biz garany, sen garama ejejan. Ejejan can keben, hiç garama ejejan. Ejejan can ejem, sen garama ejejan. Sağ ol amcan. Söyleme, gözüm yumyp toýda oturan ýa-da şu oý dinlemek başgaça da. İnternet ulgamyndan sizi toýuna niýetlenler boldymy? Kän oldu. Kän oldu. Kän oldu. Naprimер, videoňyzy görüp, oğlum ýa gyzymyň toýu bir gaýra. Kän oldu. TikTok'ta esasen daşary ýurtdan ýazýanlar, bärden ýazýar. Nädip habarlaşyp bolýan, nomeriňizi berin. Men ýa oglum öýrýän, ýa men özüm öýlenýän diýen oglanlar ýörüte çykyp habarlaşaly diýip nomer alyşyp kän oldu. Haýsy döwlet sylaglary bilen sylaglanyp gördüň am, haýsyna gatnaşdyň, haýsyndan ýeňiji bolmak müýesser etdi? Şo barada aýtyp bersiň. Atgol soraw berdiň Musa.
Hakykatdan men hormatly gahrman arkadaly gahrman serdarymyzdan şa serpaýlary almak maňa meýesser etdi. Men awa döwlet derejesine geçirilen Ýanglan diýarym telebäsleşiginiň ýeňincisi boldum. Ondan soň Türkmeniň Altyn asyr bäsleşiginiň ýeňincisi boldum. Şu şa serpaýlary almak maňa meýesser etdi. Edil şu pursatdan peýdalanyp mährman halkymyzy, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy, şanly garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýu bilen çyn ýüregimden gutlaýarym. Gepleşigimiz tamamlanıp barya. Elbette haýsy bagşymyzy ya blogger ya tamada tapaw ýok. Kimi göresiňiz gelse bellek geçiň elbette. Pursatdan peýdalanyp ahly türkmen halkymyzy, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy yetip gelen şanly garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy bayramçylygy bilen çyn ýürekden gutlaýan bayramyňyz gutly bolsun da onlar ennek gepleşikde görüşänçek hoş sağ olun.